Al näge haýyr ýagşy habary kimden al habary Garypjandan al. Garypjan Senemjan ýaryndan aýrylandan soň Senemjanam Garypjan ýaryndan aýrylandan soň Garypjan oturdy oýlandy Alla janlarym Senemjan ýaryma nädip gowşup bilerkam. Oturyp oýlanyşdy ýyl boýy ýygnap goýan 60 sany teňňesi bardy. Otuz otuzdan ikä bölüp, otuzyny sag jübä, otuzynam çep jübä salyp, Nirdesiň Ýasmyk mamaň öýi diýip tutdurdy gaýdyberdi. Gelip Ýasmyk mamaň gapysyndan Essalawmaleýkim mamajan diýip gapydan ätledi. Emma mamaň bolup oturyşyny Garypjan hyýaly taryp edip aňyrsyna çykybilmedi. Mama daşyna ýassyk baryny üýşüren, ýüzi-gözüne seretseň saçynda bir gara gyly ýok. Agzynda bir dişi ýok. Ýüzi-gözi durşuna tozan, ýokarky dodagam gepläp-gepläp aşaky dodagyny ganymat ezen, tirsekleri sazan, iki dyzy oturan wagty gulagyndanam ýokarrak ozan bir garry eýýar mamady. Mama Garyp jany gören wagtynda tanady, Äý, gelewer, ha guzym, gelgewer, geçewer diýdi. Garyp jan geçdi oturdy, mama aýtdy, Al, oglum, näme habar bilen geldiň? Häzir mamajan indi meň habarym senden eşdeýin diýip geldim diýdi. Şo wagtynda mama ýassyklaň aşagyna elini sokup bir düwünçegi çykaryp ortada goýdy. Mama daş bilen kesek bilen pal atar eken. Daşlar bilen kesegi asmana zyňyp goýberdi paýyrdap ýere düşdi. Üçüsini öňe, dördüsini yza, bäşisini saga, altysyny çepe çekip al oglum saňa bir gowy pal düşdi diýdi. Saňa bir gowy pal düşdi diýen wagtynda Garypjan jübüsindäki 60 teňňäň otuzyny şakyrt edip taşlagydy. Eýýar mama Garypjanyň o jüzünde-de 30 teňňäň bardygyny bilip dur. Äýt, oglum, sen şu mamaň jana niýetläp geleniň baryny bermänsiň, oglum. Seň şu palyň gowy görünmän dur diýdi. Garypjan bolmady-ow diýip, bu jübüsindäki 30 teňňänem şakyrda diýip orta taşlagady. Al, oglum, seň habaryňy aýtsam. Seň Senemjan atly ýaryň bar, ýaryň bagy bar, bagynyňam bagbany bar. Şol bagbanyň adyna-da Hoja bagban diýip at bererler. Hoja bagban ellisinden geçip altmyşa golaýlan adam. Hoja bagbanyň dünýäde armany perzentsizlik dagy. Sen şoň ýanyna baryp saňa ogul boljak, gyz boljak diýip emelläp ýanyna ýerleşibilseň, Senemjana gowşurjak edil Ärhojaň özi şo diýdi. Garypjan şu ýerde mamadan anyk habaryny eşidende begenip ýerinden turdy, köwlendi gaýdyberdi. Mama oturyp oýlanyşdy, Alla janlarym, Garypjandan-a aljagymy aldym, gel Senemjandanam aljagymy alaýyn diýip, bulam ýola düşüp gaýdyberdi. Mama az ýöräp, köp ýöräp, niçeme gün ýol ýöräp, ýol ýörse ganymat bol ýöräp Senemjanyň köşk eýwanynyň bir çetinden gelip durdy. Ýokary çykyberjek boldy, gapyň agzynda duran ýasawullar çykarmady. Baryň aýdyň Senemjana bir garyp tebip mama gelip seni bejerjek, derdiňe derman getirdim diýip dur diýdi. Ýokary çykyp Senemjana aýtdylar, Äýt, Senemjan, bir garry mama gelip seň derdiňe derman getirdim, seň derdiňe doga getirdim, seni bejerjek diýýä diýdi. Olar ýaly bolsa bir habary bardyr, derrew çagyryň mamany diýdi. Ýaňky mamany çagyryp geldiler, Senemjan bilen galdy ak otagyň içinde ikisi. Senemjan aýtdy, Aýt, oglum, ýüzin düşüp ýat, seň bir ýeňse damarlaňňy, bogunlaňňy, çigilleňňi bir barlaýyn diýip, Senemjanyň ýeňse damarlaryny tutup owkalap, Mama Senemjana garap aýtdy, Aý, Senemjan guzym, seň derdiň tebiplik däl, seň derdiň yşk dermany, seň derdiň dermany Garypjandyr diýdi. Häýt, mamajan, Garypjany kaýda gördüň sen? Al, guzym, sen kaýda görmekde gezip ýörsüň? Mamaň köýneklik matalaryny bolrakdan gyrksaň, teňňe tyllalary köpüräkden berseň, mamaňy ekläp saklasaň, seni Garypjana gowşursak, edil Ärhojaň özi mendirin diýdi. Bolýa diýip näme, ýaňky mama senem janyňkyda galyberdi, bular şunda karar tapsyn, habary kimden alaly, habary Garypjandan alaly. Garypjanam öýüne gelipdi, al ene men gitmesem bolmyýa, how, oglum, gidip-gidip gelen ýeriň şu, indi nirä gitjek? Al men Senemjan ýarymyňka gitjek. Häý, oglum, menden saňa nesihat, şo biwepa ýar üçin-ä gitme. Gitseňem tüýsüňi üýtgedip git diýdi. Alla janlarym, nädip tüýsümi üýtgederkam diýip daşary çykyp seredip durdy, görse näme, bakyp oturan bir bag çebşi bardy. Muň damagyny çalaga-da, garyn çekelerini ýuwartyp, garny çöwrüp, kellä geýdi, ine bir kel oglan bolup durdy. Egnine köne jinne geýdi, gyýma balak geýdi, aýagyna bir çepek geýdi, biline-de köne ýüpek guşap, eline-de diwara kädini alyp, gazanyňam aşagyna baryp, elini gazanyň garasy bir bulap ýüzi-gözüne çyrşady, gap-gara kel oglan bolup duruberdi. Gaýtadan öwrülip enesiniň oturan ýerine gelip, Essalawmaleýkim ene jan diýdi. Enesi näme Garyp jany gören wagtynda tanamady, Ýok bol, diwana nirden gelip nirä barýaň? Dokuz menzil aňyrrakdan göteril diýdi. Garyp jan duryp oýlanşdy, Alla janlarym meni dogran enem-ä tanamady. Indi yklymda-da tanajak adam ýok meni diýip bulam ýola düşüp gaýdyberdi. Garyp janam näme az ýöräp, köp ýöräp Senemjanyň köşgi eýwanynyň bagynyň çarbagynyň bir ýan çetinden gelip ýetdi. Çarbaglaryň içinden içerik girjek boldy, girmäne ýer tapmady. Çarbaglaryň günbatar tarapynda döküldiren bir tam kesek bar erdi. Şo tam kesegiň üstüne çykyp, agzyny asmana bakdyryp, Senemjan ýaryna gelenini bildirjek bolup, Inip girdim bag seýrine ne bag duýdy, ne bagban. Gyrmyzy güllerinden tirdim ne bag duýdy, ne bagban diýip, bäş keleme söz aýdyp, dur gör bak nädýärka. Geýnip girdim bag seýline ýeý. Ne bag duýdy ýar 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 ne bagbany ne bagbany eý ne bagbany. Gyrmyzy güllerin tirdim, Ne bagdy, eý, ne bagbany, Ne bagdy, aý, ne bagbany. Ýar bagyň içine girdim ýördüm, eý. Şeker leblerinden sordum, gelhe sordum, gelhe sordum. Gyrmyzy güllerin tirdim, ne bagdy, ey ne bagbany, ne bagdy da, ey ne bagbany. Her bagbanymyz bagban atly. Anar şetdal datly. Gel datly, hey gel datly. Ha bu sagatlar o ajap wagtly ne bagly ey ne bagbany ne bagly da ey ne bagbany. Ýar säher wagty bilbil ötdi ey. Ötdi ýüregimge ýetdi, Gelhe ýetdi, gelhe ýetdi. A garyba şow ýolun tutdy, Ne bagdy, eý, ne bagbany, Ne bagdy, eý, ne bagbany. Ýar garyp aşyk ýolun tutdy ne baglydy ne bagbanyň eý Ne bagban ýar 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 hüm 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 ha. Ha garyba jow ýolun tutdy, Ne bagly deý, ne bagbany, Galam gaşly, eý, Kemal ýarym. Garypjan bu sözüni tamam edensoň näme? Oturyp oýlanyşdy. Meň bu sözümiň içinde Garypjan baga girdi, bagdan çykdy, gülün tirdi, ondan gitdi, mundan gitdi diýip otyryn. Rakyplar dagy duýup gele gasalar meň derime saman tykjag-a bolar diýip, oturan tam kesekleriniň uluragynyň aşagyny sümüldi ýatyberdi. Emma Garypjanyň bu namasy bagda gezip ýören Hoja bagbanyň hem gulagyna ilan eken. Hoja bagban näme iki donunyň synyny bir-birine çyzgap, bagyň içinde menden başga torgaý ýok diýip kaýkarylyp gezip ýören adamdy. Bagyň içine emma Garypjanyň namasy geliberensoň, Bä, kenizleriň biri dagy ýaş oglan getirip kowalap ýörmüka? Ýa bir gaýry rakyplar dagy gezip bagyň içinde gyryp-gyrjaşdyryp ýörmüka? Gel mundan habar alaýyn diýip barsa näme? Bagyň içinde hiç kim ýok. Çary bagyň aňyrsynda siňek bilen gandala asmana uçýar, ýere gonýar, ýere gonup asmana uçýar, güw-güw-güw-güw-güw edip dur. Bä, bu näme boluşka diýip geçip näme, eline bir ulurak kesek alyp, Ynsam bolsaň özüň bildir, jynsam bolsaň özüň bildir, aýt, gitdiň diýýä. Şo wagtynda Garypjan näme, ýerinden turup aglamaga aýlanyşdy. Aýt, ata, bararga ýerimiz ýok, batarga kölümiz ýok, ogulsyza ogul, gyzsyza gyz bolmana geldim ata diýdi. Emma Hoja bagban şol duran ýerinde Garypjanyň sözlerini eşidip oýlanyşdy. Hoja bagban ellisinden geçip altmyşa golaýlan adamdy. Hoja bagbanyň kempirem elliden geçip altmyşa golaýlan adamdy. Bularyň bir armany dünýäde perzentsizlik dagydy. Hoja bagban oýlanyşyp durdy, Allajanlarym şuny ogul bala edip alyp gitsem, bir aladamdan, bir dünýämiň gaýgysyndan dynýan kempirimem begener diýip. Eýsem bolmasa sen maňa ogul bala bolarmyň? Wah, ata, sen bilmeseň bilmän ýörsüň. Men seň häli edil öz ogluň nagdam diýip alkymda dykylyp barýar. Äý, dur oglum, dur. Hä, iki adam bilen ýoldaş bolsaň adyny sora diýerler. Seň adyňa kim diýerler? Ata saňa çyn adymy aýdaýmy ýa ondan bärräkdäki adymy aýdaýmy? Wah, oglum, aýdýan bolsaň çyn adyňy aýt, garry adam oýnap durýarlarmy? Al, ata saňa çyn adymy aýtsam-a hyýally kel diýdi. How, oglum, hyýaly keldenem bir adam ogly at bolarmy? Al, ata men 40 ýigit bilen gürrüň ýarandym. Hyýalym tutan güni 40 ýigidi öýüme çagyryp, akan-dokançylyk edip duz bererdim. Hyýalym tutmadyk gün dyrnak galçagam zat dadyrmazdym ata. Hyýaly kel adym şondan galdy diýdi. How, ondan bärräkde adyň ýokmy? Bar ata, ol adyň näme? Ol adym Dumanly kel. Wah, oglum, beterinden beterini tapdyň-ow sen, hä? Al, ata men şu nirä barsam şu dumanyňy, siňegiňi, gannaňy alyp göteril şu ýerden diýerler. Dumanly kel adym şondan galyp ýör ata diýdi. How, heý seň bir-de bar eneň-ataň bolupdymy? Bolupdy. Ol molla çagyryp gulagyňa azan gygyryp dakylan adyň barmy? Bar, ol adyň näme? Gutly kel. Pah, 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 pah. Gutly bolawersin, gutly bolawersin oglum. Sen oglan ýa aly çykarsyň ýa jöwher diýip elinden tutdy süýräp gaýdyberdi. Şol gelşine näme? Hoja bagbanyňam kempir näme? Jaýyň günorta tarapyna çykyp, güne bakyp, güneşläp oturan ekeni. Aňyrdan Hoja bagban kempirine gözi düşenden, elini agzyna kölegeledip, Kempir! Kempir! Saňa ogulbala getirýän kempir! diýip gygyrýa-da. Kempir näme oturan ýerinden turyp seretse görse bir aksakgal bir oglanjygyň elinden tutup gelýä. Etek alty ýeň ýedi, ýaşmak sekiz, oramak dokuz, gapyň agzynda bir ýarym ojak bardy, muň üstünden on bolup tigirlenip ötdi gidiberdi. Ylgap baryp näme Hoja bagban bilen Garypjanyň öňünden çykdy. Äýt, Hoja bagban, bu getiren oglanyň adyna kim diýerler? Bu getiren oglanymyzyň adyna Gutlujan diýerler. Gutly bolawersin, gutly bolawersin. Şul oglan ýa ala çykar, ýa jöwher diýip iki garry şu ýerde ogul-balaly bolup oturyberdi. Şondan näme? Gutlujan gelen bäri Hoja bagbanyň Senemjandan alanyň özi on agyr mäş, on agyr jöwen. Iki garra zordan bir hepdeligine depme ýykylma nahar bolýa. Gutlujan ýaş oglan, ondan-mundan böküp ýören oglan, iýjek, içjek. Gutlujan duzuny da açan bolup içýä, oduny ýakyşan bolup içýä, ogryn çaý içýä, dogryn çaý içýä, tabakdaş bolup içýä. Iki garryny üçden bir, dörtden birem nagydanak-da. Hoja bagban erkek adam bolansoň kän bildiriberenak. Hoja bagbanyň kempiriniň gözleriniň aşagy gögerip, guşaklygy gandyzyna düşüp, entip, tentip, başy aýlanyp, ondan-bundan ýykylmaga aýlanyşdy. Kempir Hoja bagbany ýanyna çagyryp aýtdy, Aýt, Hoja bagban, hä, şu getiren oglanyň bar-a, hawa, nireden tapyp gelen bolsaň, dokuz menzil aňrak taşlap gel şuny diýdi. Hä, garnymyz aç perzentli ötenden garnymyz dok biperzent ötenimiz ýagşy eken. Ýa meň aýdanymy etseň, obaň mallaryny öňüne üýşürip berseň, alty bazar aralygynda bir ganlyja çorba içerdik. Güýzdäki aljagymyza bähbidimiz dämi, Hoja bagban diýdi. Hoja bagban aýtdy, Äý, kempir, sen häli şol oglandan bähbit arap ýörsüňmi? Ol oglan başyňa bela bolman, öz gününi özi gözleyip gitse monça boluberseň-ä. Al, Hoja bagban, sen meň aýdanymy edip ýalňyşan ýeriň barmy? Ýak, onda meň aýdanymy ediber diýdi. Derrew jar çekdirip goýberdi, Hoja bagbanyň padymany bar, kimiň padasy bolsa getiribersin. Gala ýer owalam bakdyrman adam tapman ýören adamlar derrew näme, 20-30 sany sygry Garypjanyň öňüne üýşürip berägediler. Garypjanyňam sygyr bakyşy özüňe belli, bakýan diýip alyp gidýä. Ras Heremjanyň şalygarlygynyň gapdalynda garawulhana diýip başlanyp goýan, dört pagtasy ýokary galan, aýnasam ýok, gapy jaýy bar, üsti zady basyrylmadyk gurluşygy togtap galan jaýa gabap, agzyna-da daş, kesek, çeti, çümür, tapan-tüpen zadyny örüp, Özem kölegä geçip, Senemjan ýaryma nädip gowşup berkam diýip, ýatyp oýlanýar, turup oýlanýar, ýatyp oýnaýar, turup oýnaýar. Üç düzüm oýnap, bäş daş oýnap gününi geçirýär. Köne tamyň aýrygyndaky arlar gün guşluga galyberende çozuşyp çykyp başlaýar. Sygyrlaryň eýlesinden-beýlesinden çokup başlaýar. Sygyr janawarlar awusyna çydabilmäni, biri-birine süýkene, tama süýkene patanaklaşa-patanaklaşa, tozany ýyldyzyň bäri ýanyndan gaýdýar. Ýaňky sygyrlar biri-birine süýkene, tama süýkene üç gün nala tüwalaga dybylar. Agşam arada näme, baryp taýagynyň ujy bilen kesekleň bir çetinden dürtüp goýberýär. Güni bilen aç, yssyda suwsuz duran sygyrlar ýaňky kesek daşlaryň galan ýerlerini özleri alyp çykyp, baryp şalyň zeý suwundan içibilenini içip, garynlary arkasyna aýlanyp, zordan ýataga ýöräp barýar-da. Ýaňky sygyrlaryň içinde birde ýarym saglyny bar, birde ýarym tanem direni bar. Galyň-galyň zenanlar gelip çekeläp görýär, sygyrlar and içen ýaly gan çyksa çykýar, süýt çykmaýar-da. Ýaňky zenanlar Hoja bagbanyň üstüne gelmäge eýlenişdi. Äýt, Hoja bagban! Hä, seň kempiriň bar-a, hawa, ol-a düýp gurysyn. Seň özüňem ugra. Tapyp gelen padymanyň üstüne gurasyn, hä! Seň padaňa padamyzy goşanymyz bäri sygyrymyz süýt berenäg-a. Hä, akylsyz zaýyplar, sygyr semrese süýdüni çeker diýip eşdeňizakmy? Illeň sygyr tüýüni ýalabilen-ä, hanha siziňki üç günde aly tüý bolagat diýed-ä. Galyň-galyň zenanlar ýene bakdyrmaga adam ýok. Häý, bolýa-da diýip yzyna öwrülip gaýdyberýä. Gutlujanam mallary ertesi gün ýene alyp gidip hemişeki ýalyjak gabap, özem kölegä geçip oýun oýnap ýatyrdy. Hoja bagban oturyp oýlanşdy, Alla janlarym adamlar ýönelige gelýän däldir. Gel şu Gutlujan oglum mallary nädip bakyka, özüm bir baryp barlap göreýin diýip, Gutlujanyň yzyndan golaýlaberdi, görse näme hemişekisi ýalyjak ol iýip otyrda. Hoja bagban bärden barýan ýerinden, Gutlujan oglum, üç düzüm oýnaýamyň, gara güpbe-gürde oýnaýamyň, bäş daş oýnaýamyň? Ýalt edip arkasyna seretip görse atasy ýetip gelýä. Gaçyp gutulyp bilmejeginem bildi zaňňar. Äýt, ata, seň ol sanak gelen oýunlaň birinem bilemak men. Özümçe bir täze oýun oýlap tapdym. Daşy meňki, çöpi seňki, şuň çöpüni taşlaman adam gerek bolup durdy. Ata geçip şu taýda otur diýen-ä. Wah, sen oglanyň çöpüňi görüp goýupdyryn seň. Iliň malyny şeýdip bakýaň sen diýip, Raý elini tutup her ýaňagyna kin çekip goýberen wagtynda Gutlujanyň gözünden ýalpyldap ot çykyp gitdi. Şu ýerde duran ýerinde, Aý, ata, indi sen meni urduň diýip, elindäki çopan taýagyny saz edip, Kadyr Allaga mynajat kylyp, Kadyr Allam kyn iş saldyň başymga özüň bolgul puşty penaýym meniň. Ne sebäpden ýara ýetip bilmedim, bilmedim, näm boldy günaýym meniň, gözümniň ýaşydyr güwäýim meniň diýip dur gör bak nädýärka. Kadyr Allam kyn iş saldyň başymga eý başymga Özüň bolgul puşty penahym meniň eý meniň Ne sebäpden ýara ýetip bilmedim eý bilmedim Bilmedim nam boldy günahym meniň oý meniň. Zalym pelek meni sergezdan etdi eý gel-gel etdi. Ýarymnyň yzynda padawan etdi eý gel-gel etdi. Ýar bagban atam bu gün meni ynjytdy eý gel ynjytdy. Gözümniň ýaşydyr güwäýim meniň eý gel meniň. Hezreti Ysrafyl surun çalanda eý gel çalanda Külli jandar dergahyna baranda eý gel baranda Adam ogly sep-sep bolup duranda eý gel duranda Gözümniň ýaşydyr güwähim meniň ow gel meniň. Aýdar garyp bu ýerlerde batmadym eý gel batmadym. Käbä menem möwit berdi ýetmedim eý gel ýetmedim. Ýar senemniň goluga golum gatmadym ow gel gatmadym. Ýetişmedi şoňa haraýym meniň eý gel gel meniň. Ah ýar eý eý weý da weý oý. Garypjan bu sözüni tamam edensoň Hoja bagban seredip durup ýaş oglanyň gözýaşyna dözübilmedi. Yzyna öwrüldi gaýdyberdi. Agşam geldiler. Öýe girdiler, çaý-nahar iýdiler, çaý-nahar iýip oturan wagtynda Hoja bagban aýtdy, Äýt, Gutly jan oglum, halkyň malyny bakjak bolsaň gowy edip bak oglum. Galyň-galyň zenanlar bilen dawalaşyp ýörmäne, ýaşymyň soňunda kazylaşyp ýörmäge indi ejiz gelýän men oglum. Onsoňam men seň günde baryp yzyňy barlap durmaga elim degmeýär oglum diýdi. Beh, ata sen elim degmeýär, elim degmeýär diýip ýaman kän aýdýaň. Eliň degmän öýde-de bir eneme berip ýatan peýdaň ýok, näme diýeň özi sen diýdi. Al eşder bolsaň meň näme edenmi? Men Senemjanyň bagyna baryp, günde Senemjana dokguzjyk çemen baglap berýän diýdi. Pah, pah, pah. Ata işiň ursuna sen bitirer ekeniň. Bä, onsoň iki bolup girsek bagyň bir çetinden, pazy taýagam söýesek bir gyra, mallaram dagytsak yzyna, gyzyl gül, gaýry gül nagyş güllerden köbräk-köbräk çemenleri baglabersek köbräk-köbräk teňňe tylla beribermeýem ata diýdi. Ýit ýok bol zaňňar diýdi. Hä, seni baga girkize-de bilmen, saňa güli görkeze-de bilmen. Seň baglan çemeniňden çemen boldumy, ony ysgan senemden senem boldumy diýdi. Sen bar mallaňy bakyber diýdi. Garypjan atasynyň sözüni göwnüne alan ekenmi. Wah, ertir bir daň atybersin, näme bolanyny bir özüm bir görerin diýip. Ertesi gün näme irden daň agarmanka guşlar çyrleşmänkä, mallary alyp gidip hemişe gabaýan ýerine gabap, bagyň çarbagynyň bir ötük ýerinden ötüp içeri girip, gyzyl gül, gaýry gül nagyş güllerden gadym jygal çemen diýip bir çemen bolýardy jygal çemeni baglap, barmagynyň ganyndan syýa edip gamyşdan galam edip, bir ak kagyzyň ýüzüne Senemjan ýaryna salamnama hat ýazyp, Gulak salyp eşit meniň arzymny günbe-günden beter boldum derdiňden. Näler ýandym pyrakyňdan derdiňden zar-zar aglap öter boldum derdiňden, derdiňden diýip, soňuny derdiňdene ýazdyryp bäş keleme söz aýdyp dur gör bak nädýärkä. Ýar gulak salma eşit ýar ýar meniň arzymny arzymny eý gelhe arzymny arzymny Ha günbe günden a beter ýar ýar boldum derdiňden derdiňden eý seniň derdiňden derdiňden Ha näler ýandym pyrakyňdan hijriňden hijriňden eý zar zar aglap öter boldum derdiňden ha ha o o o o o eý Ha mähnetli bagbana gulluk edermen edermen eý gelhe edermen edermen aga edermen edermen Ha bilmen maksadym we ýar ýar haçan ýeter men ýeter men eý gelhe ýeter men ýeter men Wah bu dert bilen başym alyp öter men öter men eý gaýry watan tutar boldum derdimden ha ha o o o o o eý Ýar garyplykda ýar sen ýetmediň eý meniň dadymga dadymga eý gelhe dadymga dadym eý Rehmet bersin a gözden ýar ýar akan ýaşymga ýaşymga eý aga ýaşymga ýaşymga Ajal ýassygyny goýup başymga başymga eý ýar ýar diýip öter boldum derdiňden ha ha o o o o o eý Garyp aýdar kel goýup men adymny adymny eý gelhe adymny adymny aga adymny adymny Wah senden özge ýa kime ýar ýar aýdaý dadymny dadymny eý gelhe dadymny dadymny Wah bu jahanda kişi bilmez zatymny zatymny eý dadym saňa aýdar boldum derdiňden ha ha o o o o o eý o ho leý leý hey da dey ey Wah dadym saňa aýdar boldum derdiňden derdiňden eý zar zar ýyglap öter boldum derdiňden ha ha eý Garypjan näme şeýdip güli ýaňky atasynyň geçjek ýoluna taşlady gaýdyberdi. Özem aýlanyp geldi mallaryny bakyp ýöräberdi. Hoja bagban hemişekisi ýalyjak bolup gün guşluga galyberende, bagyň içine girip, gyzyl gül, gaýry gül nagyş güllerden dokguz jüp çemeni baglap onam uly bir legene salyp, legenem depesine alyp göterdi gaýdyberdi. Şol gelerdi gelse ýol ugrunda bir jüp çemen ýatyr. Alaýyn diýse özi baglan çemenden dürüýt göşük. Almaýyn diýse taşlap gitmäne gözi gyýanak. Gel näme meň baglan çemenim dokuz bolmasa on boljak ekeni. Näme bolsa senem jana bolsun senem jan bir gyz oglan göwni açylar diýip munam alyp depesine goýdy ýöräberdi. Şol barşyna näme gülli legen ertip Senemjanyň öňünde goýdy. Senemjan yşky näde diýip seredip oturdy görse näme gülleriň içinde bir dürüýt göşük çemen bar. Aýt hoja bagban. Bu näme sen hemişe dokuz jüp çemen baglap geldiň, bu gün on jüp çemen baglap geldiň. Äýt Senemjan, biz bir garry adam, akyl çaşan adam. Biz käwagt sanymyzam ýitirip goýberýäs. Dokuz bagladymmykam diýip, on baglap gelägandyryn men Senemjan, ýadymdan çykarandyryn diýdi. Wäh, onda näme muň dokuzsy birdir, biri başgadyr muň diýdi. Dogryňda gel Hoja bagban şujyk çemeni kim baglatdy diýdi. How, özüm bagladym. Äýt, Hoja bagban, bu çemeni ýa aşygy baglamasa, ýa jigeri daglamasa, seň ýaly bäş-alty sany aksakgal bagbanyň baglajak dükany däldir, Hoja bagban diýdi. How, Senemjan, saňa özüm bagladym diýdim-ä. Özüň bagladyň. Hawa, özüm bagladym. Özüň baglan bolsaň, onda şu taýda çözüp, meň gözüň öňünde bir baglap ber diýdi. Häý, Senemjan, seň çussuň basýa, çussuň, meň çussum basýa bolsa, şu taýda çöz, daşyndan çykyp baglap gel-ä diýdi. Al Senemjan, sen bu gün hökläp durma, ertir hökläp dursaň şu jüp çemenden iki dokuz jüp çemen baglap geleýin diýdi. Al Hoja bagban, ertir şu jüp çemenden iki dokuz jüp çemen baglap gelmeseň seňem temmiňi berdirerin diýdi. Lepbeý bolýa Senemjan, lepbeý diýip Hoja bagban çykdy gidiberdi. Senemjan ýaňky gülüň arasyny yşkynada diýip seredip otursa bir hat bar. Haty açyp okap görse näme Garypjan ýaryndan gelen salamnama hat eken dagy. Senemjan haty açyp okap aglap, kä saga kä çepe ak otagyň içinde ýüwrüp ýörşüne. Bahar bolup gidagan eken-ow, güller açylyp gidagan eken. Bahar boldy, gül açyldy, meniň bagtym açylmazmy? Bilbiliniň gany saçyldy, gara bagtym açylmazmy diýip, bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak nädýärka. Ýar bahar boldy gül açyldy, bahar boldy gül açyldy, meniň gülüm açylmazmy? Aleý, meniň gülüm açylmazmy? Bilbilniň gany saçyldy, gara bagtym açylmazmy? Ýa gara bagtym açylmazmy? Aleý, meniň bagtym. Döwletliden döwlet gitdi, döwletliden döwlet gitdi, baryp rakyplara ýetdi, baryp rakyplara ýetdi. Ahyr şerap meýin içdi, yşkyň meýi içilmezmi ýa indi şerap içilmezmi? Aleý, yşk şerap. Ýar ýarym gezen ýollar galdy, ýarym gezen ýollar galdy, gül degresin zawlar aldy. Aleý, gül degresin zawlar aldy. Garybymdan habar boldy, kerem ýollar açylmazmy ýa kerem ýollar açylmazmy? Aleý, kerem ýollar. Şasenem diýr ömrüm ýeli, Şasenem diýr ömrüm ýeli, Açyldy baglarynyň güli, Açyldy baglarynyň güli. Kesildi muhabbet ýoly, Meniň ýolum açylmazmy ýa meniň ýolum açylmazmy? Aleý, meniň ýolum. Aleý, haý. Haý. Meniň ýolum açylmazmy, gara bagtym açylmazmy ýa meniň ýolum açylmazmy? Emma Senemjanyň bu aglap, ýaş baryny döküp ýörşüni Akja gelnem gören eken. Akja gelin gelip aýtdy, Äýt, Senemjan, näme aglap ýörsüň? Näme aglaýanyň bir aýt ahyry iki bolup goşulyşyp aglaly diýen wagtynda, Häý, Akjam, saňa arzym beýan eýlesem, ýaryň güli geldi, özi gelmedi. Başdan ötenini beýan eýlesem, ýaryň güli gelip dur, özi gelmedi diýip bäş keleme söz aýdyp dur, gör bak nädýärka. Ýar Akjan saňa arzym beýan eýläýin Ýaryň güli geldi özi gelmedi eý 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 gelmedi a gelmedi Ýar başdan ötenini beýan eýläýin Ýaryň güli geldi özi gelmedi eý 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 gelmedi a gelmedi. Ýar meniň ýarym Esen wezir ogludyr, Muhabbeti bir ygrara baglydyr, eý, baglydyr, eý. Ýar atamyň golunda synam daglydyr, Ýaryň güli geldi özi gelmedi, eý, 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 gelmedi, a, geldi, geldi. Ýar şum aýralyk bizni kyldy bigana, Özi gelmeý güli geldi gaýybana, eý, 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 gaýybana geldi. Ýar meniň üçin ýetim bolmuş bagbana, Ýaryň güli geldi özi gelmedi, eý, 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 gelmedi, ha, ha, ha. Ýar Şasenem gyz diýrler meniň adyma, Ýaradan Züljelal ýetiş dadyma, eý, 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 dadyma geldi. Ýar zar ýyglasam kimsä ýeter dadyma, Ýar ýaryň güli geldi öz, eý. Ha gelmedi we ýa eý, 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 eý. Oýnar agşam ýar monjugy üzüldi waý üzüldi waý üzüldi eý Üzenim ýadyma düşüp aglaryn aglaryn Senemjan bu namany tamam edensoň Akja gelin aýtdy, Äý, Senemjan, hä, akylyňy ýitiren naçar ekeniň-ow. Bu gün güli gelen bolsa, ertir özem geler, aglap näme etjek, goý gözýaşyňy dökme, özi geler, bir ýerlerde bardyr, güli gelen bolsa özem şu töwerekde aýlanyp ýörendir diýdi. Bular şunda karar tapgyn habary kimden alaly habary Hoja bagbandan alaly. Hoja bagban öýüne gelip ýarym ojagyňam başyna geçip maňlaýynada kese guýyny diräp, ojakdan başyny ýokary galdyranakda. Hoja bagbanyň kempiri nahar bişirdi Hoja bagban munda-da otyr. Hoja bagbanyň kempiri çaýyny gaýnatdy Hoja bagban munda-da otyr. Hoja bagbanyň kempiri Gutlujan bilen çaý-naharyny iýip boldular Hoja bagban munda-da otyr. Kempiriň ýüregini şeýtan gulgula saldy. Alla jalarym aksakgaly ýaşynyň soňunda biweçlige dagy ýüzürip ýörüňka. Gel şundan habar alaýyn diýip, äýt, Hoja bagban, hä, kelläň agrymy, ýak, dişiň agrymy, ýak, eýsem bolmasa içiň agrymy, ýak, onda näme sen naharyň bilen ak, şamyň bilen ak diýdi. Äý, kempir, hä, Senem jana şu gün bolan zatlary saňa beýan eýlesem, Senem janyň bagyndan Bir jüp çemen alyp, üstüne on edip goşup ertip berdim, ertirem şoň ýaly jüp çemenden ýene dokuz jüp, iki dokuz jüp çemen baglap gelmeseň temmiňi berdirjek diýip dur diýdi. Äýt, Hoja bagban, hä? Gutlujan geleni bäri gözüni görýämiň? Howwa görýän. Bar bela çyksa şondan çykandyr, gözüni gyzdyrmaň deşigi ýalak edip. Ertir özüm ir bilen, Äýt, Gutlujan oglum, saňa süýt berýän, ýag berýän diýip aldap, emirläp özüm bagladýan, sen gam çekip oturma, arkaýyn ýatyp dynjyňy al diýdi. Wä, kempir sen muň etseňem menden akylly ekeniň-aý diýip Hoja bagban ýerine geçip ýatdy. Emma bolup duran gep-gürrüňi aňyrky jaýda Gutlyjanam diňläp ýatan ekeni. Ertir daň bir atsyn, kim kime näme bagly diýenini o soň göre agyrys diýip. Şunda näme ertir daň atdy guşlar çirleşmänkä, mallaram alyp derrew göterdi ökjäni. Hol aýlanma bardy sanap görse iki sanysy ýatakda semizliginden ýaňa galabilmän galan eken-dä. Gelip näme biriniň şahyndan çekip, biriniň guýrugyndan çekip, Ala sygyr höw, dalgyr sygyr höw diýip gygyryp ýörse muň gykylygyna Hoja bagbanam oýanan eken. Hoja bagbanam şunda näme turup tutdurdy Gutlyjanyň yzyndan. Hol aýlanmaç öňüne dolap çykdy. Häýt oglum, ýol bolsun, Hudaý berse bol bolsun, nirä barýaň, sygyra barýan. Aýt, oglum, indi sen bu gün sygyryňy goýmasaň bolmaýar, hä? Maňa ho baýakyda aýdan işiňi edip bermeseň bolmaýar, näme aýtdym saňa? Sen dokuz jüp çemen baglap berjek diýdiň-ä, baý-bow! Ata senem akylyňy ýitiren adam ekeniň-aý, hä? Men garyn doýan wagtym-a, çaý içip oturan wagty aýdan gepime-de ynanyberýäň. Meň baglan çemenimden çemen boldumy, ony ysgan senemden senem boldumy, ata diýdi. Aý, oglum, sen baglap bermeseň bolmaý diýip hökläp barýar. Ata dur diýdi, hä? Sen maňa adam goýýanlaň içinde mal bak diýen, aýagyma bir çepek alyp berdiňmi? Ýak. Egnime bir laý geýim geýdirdiňmi? Ýak. Muň ýaly garyn doýurara pada bakjak bolsam, baran ýerimden tapýan. Han-ha padaň, ynha taýagyny diýip taşlap göteriberdi ökjäni. Hoja bagbany mündüradi söbügine. Gutlujan müň etseňem ýaş oglan ondan-mundan çilden-çümürden böküp ýören oglan gözünden ýitip gaýyp bolup barýar. Hoja bagban duran ýerinde demi gysyp galyberdi. Äýt, oglum, şundan gitseň beren duzuma yrza däl oglum diýdi. Gutlujan hergiz işi bitmän gitjek bol. Hol aňyrrak baryp yzyna aýlanyp geldi. Äýt, bagban, bagban, sen şu sapar geplejek gepiňi ýaman bilip geplediň diýdi. Hä, sen şu sapar duzy ara goşduň. Duzy ara goşmadyk bolduň, şu sapar gitsem gaýdyp geljek däldim men diýdi. Alny saňa bir aýtjak zadym bar, aýt diýdi. Al Senemjan bilen ýedi ýyl mekdepde bile okadym. Senemjan bilen aramyzda bir melal boldy. Şondan soň Senemjan meni görse bolmen, men ony görsem bolmen. Sen meň adymy berip ölümden gutuljak bolup ýören zaňňar diýerler saňa diýdi. Ýak, seň adyňy bermäýin, bermegin, bermen. Ýör onda gitdik baga diýdi. Bagyň içine girizip oturdy. Gyzyl gül, gaýry gül, nagyş güllerden getirip öňüne dökdi. Al indi bagla oglum. Ata men baglabilmen diýdi. Ha? Hol gelen wagtym baýakda saňa aýdypdym-a bir adym hyýally kel diýip. Osaň, hyýalyny tutmasa baglamen indi diýdi. How, oglum hyýalyň haçan tutýa? Al, ata bir hyýalym bar, on bäş-ýigrimi günde tutýa. Oň aňyrsynda bir hyýalym bar, 25, 30 günde tutýa. Oň aňyrsynda gaýşaryp durdan bir hyýalym bar, ol 35, 36 ýarym günde dagy tutýa. Şo dagy tutan wagtynda byjagaz şemelleňi elim elime degmän bagla men ata diýe-de. Häýt, oglum, babaň temmi alansoň, güller solansoň, baglamaň eş dokuzynjy şemenlik gygyrýa-da. Al, ata sen maňa gygyryp durma, daş-töweregiňe seredip dur, hyýalym gelip birden geçip gidibermesin diýdi. Hoja bagbanam hyýal diýen zat gelse göze görünip gelýän gaýyp daş töweregine ýaltak-gultak edip seredip dur. O bolmanda bir şemal gelip bäş-alty sany ketgeni tigirläp ötdi. Al, Atageldi hyýalym diýdi. Şakyrly-şukurly derew iki eli bir-birine degmän dokuz jüp çemen baglagadyby. Äýt, oglum, bul işiňe sag bol, indi sen padaňa bar, galan işi özüm bitirerin diýip, iki dokuz jüp çemenem legene salyp, legenem depesine alyp, Senemjanyňka tarap tutduryp ýöräberdi. Senemjanam bagban gelmeli mezilinden geçirdi. Ýa bir ýerlerden gaçyp gidiberdimka diýip gahar-gazap bilen ýoluna seredip durdy. Görse näme Hoja bagban gelýä. Hoja bagban gelse Hoja bagbanyň boş gelmejegini bilýä. Hoja bagbanyň derrew ýüwrüp baryp öňünden çykyp elinden gülli legeni kakyp aldy gaýdyberdi. Hoja bagban diýen adam ömründe muň ýaly mürehedi görmedik ekeni. Şo barmana Hoja bagbanyň göwnüni şeýtan gulgula saldy. Men bilmesem bilmän ýören ekenim-ow, Senemjan maňa hak aşyk eken-ow diýip, Senemjana yşky näde diýip barýa, ýüregem bedeni tutan adamyň ýüregi ýaly agzyndan çykagajak bolup hüp, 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 hüp edip barýa-da. Ak otagyň içine girip oturdy. Senemjan öz ýerinde oturdy, Hoja bagban hem algysy bar ýalak Senemjanyň bir dyzyny basyp oturdy. Al, Senemjan, Senemjan meň baglan çemenim göwnüňe ýaradymy? Wah, göwnüme ýarady ata, ýöne aňyrrak otur diýdi. Al, ýaran bolsa, ýaran bolsa saňa bir nama, bir nama aýdasam diýip dur diýdi. Al, aýtjak bolsaň, Hoja bagban, seň şu gün gökdäki dilegiň ýerde gowuşdy diýip hasap et diýen wagtynda, Hoja bagban ýeke dyzyna galyp, elindäki hasasyndan saz edip, Men söýmüşem diýiba senem adyňy, Söýsem öldürerler, söýmesem ölem. Ile meşhur bolan belli zatyňy, Diýsem öldürerler, diýmesem ölem diýip, bäş keleme söz aýdyp, dur gör bak nädýärka. Ýar men söýmüşem zyba senem adyňy adyňy Söýsem öldürerler söýmesem ölem Ýar ile meşhur bolan asyl zatyňy zatyňy Diýsem öldürerler diýmesem ölem. Ýar aşyk bagban baga bagbanlyk kylga gel kylyp Aýralyk oduna bagryny dilip gel Ýar senemniň goýnuna golymy salyp men atyp Gezsem öldürerler gezmesem ölem. Bir holwatda bardym ýaryň öýüne, Tylla heýkelini dakmyş boýun eý. Ýar Hoja bagban şa Senemniň goýnuna goýnun eý, Girsem öldürerler girmesem ölem. Barsam öldürerler barmasam ölem ah ölem ey. Hoja bagban bu namany tamam edensoň Senemjan seredip oturdy. Äýt, Hoja bagban, hä? Seň essiň aýlaýam ýak, başyň aýlanýam ýak, onda diýip oturan sözüň näme diýdi. Men seň öýüňde bir kel oglan barmyş diýip eşidýän. Men şol kel oglanyň gaýybanadan adyna aşygy bolup ýörün diýdi. Sen şol kel oglany ertir meňkä hyzmata goýberseň, özüňem häzir menden şah serpaýlaňňy, halat serpaýlaňňy alsaň, nähili bolýa diýdi. Äý, Senemjan, kel diýiberme, kelem bolsa kellesi doldur oň diýdi. Ertir hyzmatda näme, şol kel ogluňy barlap göre gart diýip, Hoja bagbany näme, gaşawujynyň doldugyndan teňňe tylla berip öýüne ugradyp goýberiberdi. Hoja bagban şol gelşine näme, görse näme, kempiri ojaga ot galap ýatyr, tüsse asmana baryp dur. Kempir biçäre ýakmaga zat tapmany, tapan-tupan öl odunlaryny salyp ýakjak bolýa. Olam ýanmany, azar baryny berip tüsseläp dur. Şol gelşine aýtdy, Äýt, kempir näme bişirýäň? Hemişeki çen gyrmaçly ýarmaňy bişirýäň. Şo hemişeki çen gyrmaçly ýarmaň bolsa dök diýdi. Hä, içimizi içmek bilen syran ýaly etdiň-ä sen diýdi. Bir palaw dagy iýip bolmaýamy diýdi. Äý, Hoja bagban, palaw ýer ýaly gudaň öýünden döş geldim, ýak, onda dök şu ýarmany, ýak, dökmeýin. Dök-de göreýin, dökme-de göreýin, dök-de göreýin, dökme-de göreýin. Müň etseňem Hoja bagban erkek adam aýagynyň bir ujy bilen gazanyň gulagyndan galdyryp goýberdi. Aşakda ody ýakyp ýatan kempiriň gitdi ýakasyndan ýaňky gyzgyn ýarma. Ennan jany ýanan kempir ýerinden turup, ra eline-de kepgir alyp, kepgiri aýlap-aýlap Hoja bagbanyň gulak çekgesine bir saldy Hoja bagbanyň gözünden ot çykyp gitdi. Hoja bagban diýen adam ömründe aýalyndan bir gyňyr-gyşyk söz eşitmedik adam. Ömründe bir agyry-zähmet, agyr zat görmedik adam. Aýalynyň uranyna ýaman gahary geldi. Häý, kempir, sen häli äriňe el gaýtarar ýaly kim bolup ýörsüň? Wah, sen meň ýarmamy döker ýaly kim bolup ýörsüň? Şundan näme, kempir tutdy Hoja bagbanyň bilinden, Hoja bagban tutdy kempiriň bilinden. Alyň-galy meýdanyna girip, şapbatma-şapbat, güpbeme-güpbe, ýapbama-ýapba uruberdiler. Hoja bagban müň etseňem erkek adam. Kempiriniň näme, rak guşagyndan tutup aýlap ýeriň ýüzüne bulap bir urdy. Äýt, kempir diýdi. Sen äriň urar ýaly kim bolup ýörsüň? Sen meň ýarmamy döker ýaly kim bolup ýörsüň? Äýt, sen bu gün diýdi, ýarmaňam bolsa, nämäňem bolsa dök, hä? Senemjan 360 sany bajaky berip goýberdi diýdi. Bu gün bir palaw bişir diýdi. Bajakyň adyny eşiden wagtynda kempire bir ýerlerden bir güýç gelip, Hoja bagbany eliniň tersi bilen kakyp goýberdi. Hoja bagban hoň ýaly ýere zyňlyp düşdi. Ýerinden turup gazany näme, üç gezek ýuwardy. Äý, Hoja bagban, bazara git-de bir palawlyk çaýyňy tutup gel diýdi. Söwdaň başam bir zerli topby bolsun diýdi. Bir ömrümde bir zerli topby geýdireňak, ömrümiň ahyrynda bir zerli topby geýeýin diýdi. Hoja bagban şundan bolýa diýip ýola düşdi gaýdyberdi. Bazaryň bir çetinden girip näme, bakgalyň dükanyna bardy. Bakgalyň dükanyna girip görse ýedi ýerinden zerlenen bir topby bardy. Al, bakgan jora şu zerli topbyň bahasy näçe diýdi. Hoja bagban muny senden baýraklar alybilenak, senem dogry ýol bilen ýöräber. Al, ýak sen aýt, sen özüň nä gapdalyňda ýanyňda näçe bajakyň bolsa çykaryp sanaber. Şuň bahasyna baran wagty özüm boldy dur diýip aýdýan diýdi. Hoja bagban çykaryp sanap başlady, ep-esli bajaka baryberende, Bakgal näme, dur diýdi. Äýt, Hoja bagban, al, topby tozdurmak nesip etsin, pul sowmak nesip etsin. Bakgalyň dükanyndan ýedi ýerinden zerlenen näme topbyny aldy gaýdyberdi. Bazara girip käşir aldy, sogan aldy. Kenara baryp göş aldy. Künji ýagdan ýag aldy, gowy tüwüden tüwi aldy. Gürbek gawundan gawun aldy, şol ýol şaýyny öýüne tutyp geliberdi. Gelip näme kempiriniň öňünde goýdy. Kempir azy-harajatlary derrew näme palawa taýynlap gazana gapgaryberdi. Hoja bagbanyň kempiri aýtdy, Äýt, Hoja bagban, hä? Hany şu getiren topbyňy bir maňa berseň, menem bir geýip görsem. Ýöne geýmänkäm bir etjek arzym bar, hä? Seň şu gapdalyňda teňňe tylla köp dursa sen sowagan adam. Sen şoň bir çetinden deşip berseň, menem näme, bir çetinden topbyma tiksem, hem-ä topbyma bezeg berer, hemem bazara gitjek wagtyň ikiden, üçden, dörtden, bäşden ýolup berip oturybererin diýdi. Hoja bagban eline bir köneräk çüý alyp, bir daş alyp, teňňeleri deşmäge gyrnaşdy, kempir dikmäge gyrnaşdy. Hoja bagban teňňeleri deşip gutardy, kempir dikip gutardy. Kempir näme, Hoja bagbana aýtdy, Äýt, Hoja bagban, hany topbyny bir geýdirip gör. Kempir bilen Hoja bagban ikisi topbyny zordan galdyryp kellesine geýdirdi. Bir saldyr alyp duran agyr topby bolupdyr bi. Al, Hoja bagban, bu topbyň-a kellämi alyp barýa, ýaman agyr bolupdyr. Soň ýene birini alyp berersiň, muny bir çykaryp aýryp goý diýdi. Al, kempir, sen palawyňy bir tizräk sal diýdi. Galyň topbyň soň görübereris. Aý, Hoja bagban, hemme zadyň sebäpkäri Gutlujan näme diýdi. Bar şu Gutlujanam çagyryp gel, bileýeli hemmämiz diýdi. Derrew näme Gutlujanyň yzyndan bardy, Aýt, Gutlujan oglum, hä, eneň palaw bişirdim diýýä, gel çakgan diýýä diýdi. Al, ata men ýaňy ýaňjak oglanlar bilen kömelek gowurydym. Palawyňam bolsa özüň iý, çalawyňam bolsa özüň iý diýdi. Hoja bagban derrew näme öýüne geldi-de kempirine aýtdy, Sal nahary, hä? Ogluň ýaňy çopanlar bilen kömelek iýipdir. Derrew bular naharyny iýdi. Gutlujan geldi, o barmana Gutlujanyňam naharyny iýip. Kempiriň näme, üç gün bäri ýygnap goýan gatygy bardy, üçe bölüp muny iýdiler. Bazardan getiren gürbek gawuny bardy, ony iýdiler. Agşam näme, düşek salyp ýatdylar, ertir gün agaryp, gün guşluga galyberende. Gutlujan ýene mallaryny alyp, öňe salyp gidiberjek boldy. Hoja bagban aýtdy, Aý, dur oglum, hä? Indi ikimiz kärimiz çalşyas, hä? Men padymançylyk edýän, sen Senemjanyň bagyna bagbançylyk kyl. Senemjan seni bu gün bagyna bagbançylyga çagyrdy, oglum diýdi. Lepbeý bolýa ata diýip näme özem girip gaýdyberdi. Hoja bagban mallary alyp padymançylyga gidiberdi. Garypjan näme, bagyň içine girip, Kellesindäki kelle garyny aýlap çykaryp urdy, el-ýüzüni ýuwdy, egnine ezýaka köýnegini geýdi, gyýma balagyny geýdi, aýlagonç ädigini, gyrmyzy guşagyny kellesine-de näme el keşde bilen gaýyran tahýasyny geýip, Senemjanyň geljek ýoluna tarap ýöräberdi. Görse aňyrdanam Senemjan ýary näme kenizleri bilen baga seýle gelýä. Senemjanyň gelşini görüp Garypjanyň ýüregi joşup, bag eýesi bagyn etmiş gadagan Şasenem gyz bag seýline geledir. Bilbiller gonuňsyz gülden güllere meniň ýarym baga seýle geledir diýip, Bäş keleme söz aýdyp dur gör bak nädýärka. Ýar bagy ýetip bagyn etmiş gadagan geleý. Ha meniň ýarym bag seýline geledir gel, ew geledir gel. Ýar bilbiller gonuňsyz daldan dallara meniň ýarym bag seýline geledir gel, ew gel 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 a bärýä gel. Serwi agaç kimin bagda hyzmatda, Gunçalar zar bolup galar uýatda, Gel, uýat eý, eh-hoýa gel, uýat eý. Dal pudaklar nala çeker kamatda, Gel, kamat eý, meniň ýarym baga seýleý, Gelendir gel-a, gelendir gel-eý, geledir. Ýar Tody sen özüňni söze çaglama, Sen uwersen boýnuňy bir baglama, Gel, aglam eý, goýa gel, aglam eý. Aýar zülpüň taryny tara baglama, Gel, baglam eý, meniň ýarym, Bagy seýleý, gelendir geleý, gelendir geleý, geledir. Aşyk garyp baga bagbanlyk kylyp, Aýralyk oduna bagryny dilip, wah-eý, geldilim. Ýap aşygynyň ýetim galganyn bilip, Şasenem jan baga seýleý. Ha, geledir weý-eý. Heserdeşim, baş ýoldaşym, öz gardaşym, eý, taýatym gel-a, doratym, eý, doratym. Garypjan bu sözüni tamam edensoň, Senemjan Garypjan ýaryna gowuşdy, Garypjan Senemjan ýaryna gowuşdy. Aşyk-magşuklar näme maksat-myradyga ýetip, bagyň içinde seýil kylyp, gyzyl gül, gaýry gül, nagyş güllerden, almadyr ir-iýmişlerden tirip ýöriberdiler. Şonuň bilen aşyklar maksat-myradyga ýetdiler.